Assalamu alaikum hormatly izleyiciler. Men jurnalist Allah Murat Rahimov. Bugün 2020-nji ýylyň 26-njy ýuly. Bugünkü gepleşigimiň ýene-de söhbetdeşlik görnüşinde geçirýän gepleşigimiň mehmany Opozisiýon koordinasiýon geňeşiniň ýeňdeş başlyklaryndan biri Muhammed Ýöjü. Muhammed aga, salamu alaikum. Selamun aleyküm Allah Murat. Selamun aleyküm vatandaşlar. Muhammed, bugünkü gepleşigi men şol ýakynda bolup geçen miting çäreti bilen baglanşykly wakalar bilen baglanşdyryp başlamakçy. Şol 19-njy ýylda şowsuz geçdi diýilip wagtlandyrılan käbir aktivistler tarapyndan şowsuz geçdi diýilip wagtlandyrılan şol mitingde targatyrly hemem şonda bir aktivistimiz tutsuk asanalyny häzirem izolýatorda diýilip maglumat berilýär. Nursultan Taganow barada. Şoňky barada sizde maglumat barmy? Şonu izolýatordan çykarmak barada bir ala diýýäňizmi? Mende dogry maglumat bar. Men her gün şol DWT partiýa neme bilen Murat bilen günne her gün eden işleri hakynda bana aýtýar. Biz öň gepleşigimizde şoň esasynda tebebi ol gyýdy tanayan şolun özleri, şolun tarafından hem Anrik bizim mitingimizde katnaştı. Şu sebepten ola başından bize duydurdular. Biz özümüz şol iş bilen maşgullanýar. Şol için işine adam katnaşmasın, biz şol hemme adam bilýär. Şol için biz dürlü yerden hemme opozisiýon güýçli öz kömeklerini hödürlediler. Hatta Nurcan Muzafferova Amerika'dan yürüyüp, can edip, yürüyüp, çıkış edilem aýtdy. Her haçan kömek gerek bolsa, aydın biz gerek bolsa, Amerika'dan hem şudak advokat uğradırtıydı. Bizim göne hiç vakt mınyanak işte, tebevi deylany bilmeden, näme abdineniye, şoňa pretyavlaýan edilýäni bilmeden, onu koşulşmaklyk, ol diýan ýetirýär. Göne her kim şu mitinge katnaşan adamlar mitinge katnaşıp deyip oları saklanan ya oları abdineniye belledilen yok. Şol için bizim hareketlerimizin hemmesi kanun esasında doğru hareket ve yerli hareket. Yani bir toparla şondan hayırlanıp bizim düşmanlığımın bize psikolojik bahşedecek oluyor. Yani yankı kıydım ömden köyüne gelen bir tohur problemler var eken olam hiç meselede sebebi ola adam öz halkına canını koydurup öz vatanını azad edecek olup şu mitinge öz yandığı bilivem katnaştı. Yöne onlara önkü zatlarına karamazdan biz okuyup şoları koramana ve şoları koravotuz. Hiç kıyımçılık yok. Türkmenistan'ın devletin hemme yolla bilen şu adeşelin diplomatik bahşedivoti olup fikret yerleki inni pulun gücü bilen önkü endişleri yani yeni edip bizim oğullarımız korkacak oluyor. Yöne inni dövür üyütkedi inni bizim halkımız ayağa kaldı inni biz düşmana hiç hareket ettirmiyor. Yöne işte adı burada belirledim. Muhammed, Muhammed. Ya, istadi hazır durmuşta bilmeyen adamlar düşmana bilmeyene hizmet etkenler bize psikolojik davet edecek oluyor. Yöne biz hem mehni kanun ramkasında hem mezadi edileceğini etiyek ve birinci önem netip oldu. Biz Nursultan'ı hükmen çıkarar. Inni sonra wada şoňny akwaly nähil çödiler bolýan birinji gün çykarar diýäňiz ýöne şoň öňünden Türkiýeň häkimetleri bir şert goýarmy siz hökman ýeri güýçden gitmeli bolsaňyz diýip ýa bir zat tip şert goýarlarmy ýa-da indi şoň bir ýerden bozgunluk statusyny almagy mümkinçiligi barmy şu Nursultanyň sebebi şu ýagdaýdan peýdalanyp bol bozgunluk statusyny alyp biler diýen garaýyş bar da şol urda işlenýärmi? Güvende adamlar, vatandaşlar, ve de biraydi. Dünyanın yüzünde bir tofar mekanizmler var. Eğer diktatör devletler öz kanunlarını bozup bütün dünyadaki boyunalar adam hukuklar deklarasyasını
bozyan devletler eğer öz grajdanlarına, öz hak hukuklarının esasını, öz grajdanlık borcunu yerine getirmek isteği bilen türlü aksiyalara katnaşan adamlara olağan mekanizmleri var. Şol için biz şu meselede biz şu mekanizmden hemmesine patlıca ettik. Şol için eğer Türkmenistan'ın cinayetkarları bizim İslamlık aktivistlerimize İslamlık basışları etçik oldu. Bütün dünya cemiyetçiliğinin bizim elimizden. Şol için bütün dünyadaki adam hukukları koruyan cemiyetlerin eyyem, yürüyte, hat bilen yüzlerini eğer şuna Türkmenistan'ın devlet burada edacak olsa ben hem medat etmeyene tayin onu daşar yurdu, 3. yurda ekitmeyene de bizim doğru mümkünçiliğimiz var. Şu sebepten şunun üstüne de işler oluyor. Inni şu geçen kirek men bilen söhbet düştükte devlet gromotunun başlıklarından biri Murat Kurbanov aytdı da biz şu anketa yığınaya şu anketadan biz ilçihanalara konsulluklara tavşırmakçı şu anketalarda da dokumentlerinin möhleti tuturan hem daşar yurttan nelegal bir kanun yaşap veren vatandaşlarımız var da malumat olmalılar. Inni şolar tavşırılsa inni olağan başına yank hedir kıyal gün gelmek mümkün olaram yığınamakları mümkün hatalarlar hedir Türkiye'nin hakimiyetleri. Inni olağan aydınla durup olacak mı? Inni bu tayda men sizden cevapkayarçılık soram yok. Murat Kurbanov'un eden beyanatı da devlete platformasının eden beyanatı. Yöne şu arada sizin karışınız nehili. Şunu opozisiyan ya da devletin adamlarının mümkünçülüğü bağımında mümkünlerce adamın aydınla durup şoları göy vertmeyen, şoları deportasiya ettirmeyen saklamağa üstüne de onlara kömek vermeyen. Aydalı ya pasport alıp vermeyen ya da olmasa daşar yurtlardan bir bozkunluk statusunu alıp vermeyen mümkünlerce adama. Şolun yağdayı var mı? Siz ne fikir ediyorsun? Şu ne hili praktisini beyanı şu. Hava? Türkmenistan'ı dolandırıp oturan cinayetkarlar bir de yaşamaklık hukuku birden alar. Şunun için Türkmenistan'ın türlü problemleri var. Hemmeden Berdi Muhammed'in bile döreden problemi var. Şu normal devlette bol atledi. Biz inni ayarlamızın taçının kraskasından Berdi Muhammed'in itleği oyunca etmeli. Mincek maşinimden Berdi Muhammed'in itleği oyunca etmeli. Eşimden şun itleği oyunca gelmeli. Şunun için Berdi Muhammed'in cinayetkar toporu Türkmenistanlardan yaşamaklık hukukunu alırlar. Bunun yankı mesele, daşar yurtta 2 milyon adam yaşapıyor, işler böyle öz çağalarını anırda taklayanlar. Türkmenistan'ın devleti öz borcalan kanuni etmeli işlerini etmeyen için bir tuvur bizim grajdanlarımıza şun yana probleman devletti. Şunun için bir toporlu, opozisyon topor, ya halkı öz tarafına çekecek olup, şu müstüvinen Berdi Muhammed'in karşısında görüşecek olayanlar, bunun bir predmet işlemek dağıtları. Yani eğer şu meseleni çözebilseler, bir topor adamları Berdi Muhammed'in karşısında mobilize var, ederdi fikir etiyor. Şu sebepten, bunu çözmek için onu her kim gürlüş ona çemeleşiyor. Eğer o mesele hem onu et ya onu etmedi. Yöne her bir topur öz kellesine göre, öz obrazını işli, öz interesine göre şu hareketler ediyor. Yöne eğer benden soraştım. Şu da tesiri bolur mu ya, bolmur mu, düşman hayırlanıp bilir mi, bilmem ben aydayım. Şu danın peydası yok. Şunun için bir meselen çözmek için biz dine basış esasında bütün dünya cemiyetçilerine mitingleri geçip aktif Berdi Muhammed'i din masal biz hiç illi başka yol bilen şulara öz isteğimizi kanaatlandırıp bilmeyiz. Inni aydalı eğer birden yankı aksiya başa barmasa da aydalı şu devletten gurunap veren anketa tavşırmak bilen bağlanışıklı bir şol çözecek olayan meselesi başa barmasa şovsuz gutorsa üstesine de rayatlanmadı çünkü ziyanlı gutorsa aydalı şoları yadır tutsak edip başlar yönetevi
ya da Türkmenistan'ın häkimetlerinin eline bir bakana delil bersen da olar bundan mümkün boldugyça maksimal peýdalanjak bolarlar. Ýanky atlar, tawşyrylan maglumatlar, tawşyrylan raýatlara adar berip başlarlar. Olaň dogan garyndaşlaryna da adar bermekleri mümkün ýurdun içinde. Indi bulam şey dip bar adamlaryň üstüne kynçylyk getirse, onda bu häzir opozisiýa öz işine de uly minus boljak. Opozisiýa öz awraýynam gaçyrjak. Indi şular ýa töwekkelçilik bir iş etmek bir mont. Şular ýa töwekkelçilik iş etme, işi amal aşyrjak bolup durmaklyga näme diýerlik bar? Şol hökman şol edilmelimi ýa bundan häzirrak bolup gowsa bular ýa töwekkelçilige başvurmalyk gowmy? Näme üçin beýle töwekkelçilik edilýär? Bunda Allah Murat, ben hiç statı, elimde hiç statı yok. Ben bir tane diktatör ayıracak bolýar, bütün Türkmenistan talap, şu halkın, şu yurdun baylığı bilen, bütün dünyanın tatın alıp metbuat eline, televizyon eline, güç eline, kenbeti, polisiye eline, bütün diplomatik korpusyonun hizmetine dünyanın en spesyalistlerini, daha ubiyitsalarını tatın alıp bilýär, politiklerini tatın alıp bilýär, halkını belli bir derecede şu neçenin korkunup taklak geldi. Indi ben hiç zaten şu bilen göreşecek oluyor. Şol için eğer kimde kim şu an hareket etken adamlar, hareket etken, dürlüçe bileşiyor. Bizde hiç iyi bir tecrübe de yok. Bizim hiç kaydımız şurada spesyalistlerinde. Biz dine yurdumu büyüttük. Şu cinayetlerden deyince koyuyor. Şol için kimde kim gelakarına şu. Bizim etyen hareketlerimiz ya dürlü adamlar. Bunları gelip devlet hükmünde görüp son yanak vazmonuslu adamın derecesini görüp onları kritik edecek olurlar. Bir nerede oluyor? Birinciden bir düşmana hizmet etkiyor. Yöne şu derecedeki şu meselelerin çocuk olup hareket etkiyorlar. Bir dastoyma vajeni. Şol için hormat koymalı. Yöne şu doğru mu ne doğru mu? Üstünde fikir etmen netice de çıkararlar. Şu da yöne. Türkmenlere ulu problemi. İnni gelip şunu var ya halkı yine de şu korku sisteme hizmet edecek ol. Adamları korkulmaklık birden şehitleriniz anırdı eyder. Bulan berdi Muhammed'e hizmet ettiyen fikir. Şu üstünde yaman ünfemeli adamlar. Yöne men bir daha edelim. Ula bir daha edelim. Eğer kimde kim 20. asırda men dine maske bile özün giydiğe taklar berdi Muhammed men tanamar deydi yalan söyledi. Kimde gelip sesim aydın yüzüm görk etmer yöne men tanamar deydi yalan söyledi. Onu dürlü yeb gelek ayağının maskasını çalıp kara açki bile men tanamar deydi özünü darlayın. Onu yanaklat yok. Şol için kim şu yolu ayağını koyuyor, onu belli bir derecede hemme risklerinin boyun almalı. Ben şu diktatörden deyince oldu, ben burada kıyınçılıkları boyun almalı. Şol için şu yola gelen adamlar, şu meselelerin çözecek olan adamlar, öz yurduna gidecek olan, öz çağlarını görecek olan adamlar, hükmen burada kıyınçılıkları boyun almalı bolurlar. Şundan geçmeden, onu verdi Muhammed koy dur versin dediğimiz oluyor. Şol için 28 yıllar biz kösenlik, maşgalamız dargadı. Ece kaka çağatın ölüp gittiler. Öz çağatının ölerini görmediler. Öz çağatının ayetlerine gidip bilmediler. İnni şu zatların hemmesine gözünü yumdu. Erteği kur, sen birden şu anketi doldurunda, anırdı ece kakanda adam verir polisiye çağırırdım korkunlukluk, şu korku sisteme hizmet etmektir. Şol için ben hemme adamlara yüzleneceğim. Yani bir taraftan durun. Ben olma. Hiç de atlanam çekinme. Yani bu tayda var hani gözsüz batırlık etmekliğin var ervet neticelerinin bolmamı mümkün. Onu hem için korkmalı elliyanızda. Ol var korkmalı zata korkmasın zata birazcık ölçörmelidir. Aydalı şol Murat Kurbanov'un ödem aytti. Biz şu tak anketa tavşıranımız ödenliydi. Bir de dokument vermeyeceklerini biliyesiye. Eğer dokument vermeyeceklerini bileyen olsan, onu o tak tavşırı oturmak neye gerek? O adamları riske koyup. Bula bir tarafı, ikinci tarafı,
Eger size ýöne bir mysal gerek bolsa, bir bahana gerek bolsa, oý bir adam, bir batyrragy adamlar öl dokumentlerini tapşyryn. Näme üçin otayky müňlerçe adam tapşyrmady? Şo bir adamyň başyndan geçirecek wakaty wa şolara häzir atgad geldi da şolaryň haýyşyny bir mutlar şolaryň haýyşyny inkar etseler şoňa ödem ýeterlik halkara jemgyýetçiligine ýut tutmaga, gowuk tudurmaga şoňa ödem ýeterlik. Ýöne bu taýda adamlarda şu höder ýandat näme? Näme üçin müňlerçe adamyň maglumatyny ilçihana berjek bolýarlar. Bu bir hili şüpheli ýerler. Ondan ýygyna da hiç bir anyk jogabym ýok. Näme üçin hukman müňlerçe adam tapşyrmaly? Näme üçin bir adamyň ýa 10 adamyň anketeti ýeterlik däl? Şoňa öde näme sizde şu höderedin ok, şoňa öde hakykatdan hem praktik taýdan ýerlikli diýjek bolýarmy? Şeýle kör hereket. Wende ýok, wende. Allah mura, sen düýpden ýalňyşýan şu sorugyň bermegiň bilen. Näme üçin aýdy? Wende ular hiç bir cinayet tapılmaya, üstü açılmaya, eğer bir adam öňe çykyp, bar risklerini kabul edip suda barmady. Prokurorun ýanyna barmady. Sen islenlik cinayet aýdy. Sen çağan gelip ölürdüğünde ece kakadı barıp riskini kabul edip polisiye arda yanmasa şu cinayeti... Benim şoň üçin aýdýan bir adam barsa ýeterlik şo taýp. Näme üçin ýoňa adam barmady? Olara täze. Inni bir döwlet gelip bütün halkynyň karşysynda cinayet edip oty. Dokumentini elinden alıp dokumentler ýaşadyp oty. Inni gelip massa boy. Yüz tutup pasoltda menkil berene tek binametleri büt şonu elini korkacak oluyor. Yani Türkmenistan'ın devleti şol pasportu gelip gören adamlardan şolun danıları şolorda yok mu kadı yani? Yok. Allah'ımra bir dine adamlar korkutmak için. Şol için mın yani yok. Aydeyin şu atlam Türkiye'de yaşap görenler adamlar hemmet kompüterde du Berdi Muhammed'im yeke görüp oty, kimin pasportu var, kimin ýoklugy. Şol için mara, inni gelip bir topar, şular atlaryny berip, bütün dünýä gurumy, şu adamla boyunarly, men pasportu gelip ber, şunu çölüp berin diýip, massa boy, barıp ýututorlaryna şunu gelip ýene korkajak, riski var diýmeklik, muň öýde düýpli akmak. Bolýa, inni siz şu diýişiň jogap berýärçiligini öýdüňiz alýaňyz, şoňa ýygyna olar ýaly gaty hop ýok. Wende biş men edemem, joga hawwa men alýar. Ýöne men edemem. Men näde dur diýip etýär. Wende men başgaça patrodum ba. Ýöne kim şunu edip özleri boýnap etýän bolsa, men aýtýar bir çemeleşme. Özleri boýnap eden ony. Durum. Muhammed ağa ony özleri boýnap eden ok. Ony oň jogap berýärçiligini boýnalýan DWT partiýasy, DWT platformasynyň ýolbaşçylary. Adamlaram korkya boly näme üçin korkýaňy diýip olaram mejbur etjek bolýar. Korkmasynlar. Men şonu aýtýar. Ben korkuýny aýyrmaly. Kim hem şu atlar? Biziň halkymyzyň içinde korkuýny döretjek bolýan bolsa. 70 ýyl Sowet sistemady korku döretdi. Soň 28 ýyllap şunýanyk biziň talap duran adamlarymyz ýurt talap duran halkymyz betbaht edip duran birinji mekanism şoňa hyzmat etdi. Bolýa onda soragy jok. Ondan iki soragy. Kim? Tapawat ýok. Indiki soragy jogap berim. Korku döretjek. Şuň bile batyrlyk gerek. Şuň bile hiç tarapdan çekinmeyen ben siyasi davada bul. Ben wede bir cinayetkar bilen ki bütün halkının karşısında cinayet edip oty. Bütün halkı tapawut yok. Özünden başka yani ministerim egilip ayağını elini okşatıp oturan Muhammed ağa ol düşnükli o zatlar gaýtalap oturmaň maňa dinleýijilerim hemme o zatlar bilýär. Dinle inni ýene so inni ýekawar esas soraw bar. Bolýa. Häzir siz adamlar arjak bolup oturýarsyňyz. Siz gorkak bolmaň, siz gorkuýuňy taşlaň diýär. Bolýa gorkularyny taşladylar, bardylar, anketalaryny tawşyrdylar. İlçihanaň işini ýeňilleşdirdiler. Siz aýdýan olaň elinde maglumat bar diýär. Ýok, olaň elinde maglumat bar. Ýöne şolar götlerini emläp, şolary ýylygyny hemmesiniň maglumatyny alyp nirde parapiska edilipdir, zat edilipdir, hemmesini bilmeklik olar aňsatda. Dälim parapiskady tapmak. Men sözüm bölmäňe, men alyp barýan bu taýda interwiu. Inni şolaň elinde maglumat, olaň işini aňsatlaşdyrýan sebäbi parapiska bar. İlçanaň elinde ýok, şolaň nirde parapiskatyň badyň. İlçanada diňe bir maglumat bar. Şol adamlar şuta gelipdir. Bu tordy. Ebäbi şolar aňyrdan gelýän Daşary işler ministrliginden ýa-ni migrasiýon gullukdan olara maglumat berýär, çykyp gitdi, ha Türkiýe bardy. Bu tordy. Ýene olar nirde ýaşap ber?
Näme işläp ber? Olara hakda maglumat ýok. Indi bular anketa dolduranlaryny şonam doldurmaly. Biziň registrasiýamyz şu taýda, ine biz şu taýda da işleýäs, näme diýär ýaşy. Ol näde dogry? Men aýdym, o ýa informasiýa bermek gerek. Indi men soňlaýyn, indi sorum soňlaýyn. Indi siz hem arab oturýarsyňyz. Şoňa içekleýän adamlary debete de içekleýär. Bardy geldi. Şol maglumatlar ulanyp, şol adamdan başyna bela gelse, siz şolary çağıran adam hökmünde, şolary gorkma diýip şo taýyp içekleýän adam hökmünde jogapkärçiligini öz üstüňe alyp biljekmi ýa biljekler? Wende siz näme gepleýäňiz? Men oturan Kanadaň bir çetinne, wende ular. Şu sorum özü en nadan adamın soruğu. Ben aýdaýyn näme üçin? Aýdaýyn näme üçin? Wende ular. Meni halk taýlana. Maňa bara hiç kim pul berena. Men hiç il abiýazynystym ýok. Menem ferýana. Watanmyň adat bolanyny etleýär. Menem şu taýda oturup öz çağamyň agdyndan alyp şu halkyma etjek bolýar. Menem aýalymyň haky we maňa diýmäne, sen näme biderek goý halkyň öýde sen Kanadada ýaşap otyr. Näme işiň bar sen diýip. Sen gitde çağılan yetişdiýde men şoň ýanynda gepim ýok. Indi gelip sizem maňa gel jogapkärçilik alpala. Jogapkärçilik kim berdi? Berdi Muhammed göt beren berdin, binamet verdin. Bütün halky talap oturar. Bu ýa bir, ikincide, wende göne biz çemeleşýär, şundan halky diýindir. Şol üçin hem giýjünli oturýan, öz maşgalamyň bermeli wagtym aýyrýan, maňa gelip şutady 2007-nji ýyldan bäri senem bilýär. Sen özüň hem şeýle. 2007-nji ýyldan bäri bize azar bardyň berdiler. Hiç kim bizi bilen gepleşen hakly. Berdi Muhammed eger birine viza berjek bolsa çağadyň görmäge gitjek bolsa Muhammed bilen salamlaşýan, salamlaşmaýan şu birinji soralar. Şu zatlar biz görüp, şu zatlar biz öz tenmide batyp, bizim otarda dost, dendoş garnaşlarymyza adam verdiler. Bizem çekdik şonu. Bizem çekip otyr. Biz bärde arkaýyn Kanadaň zaşitine de yok. Bizem näçe ýyllap çekip otyr şonu. Men getiren dadym köp berdi Muhammed'in karşısına gideninden. Men bilýän, men biznesmen adam. Men eger berdim, şu wagtda berdim Muhammed'e ewem bolsadım, Türkmen şu wagtda men milliarder bolardım. Düşünýär. Benim aklım o taýdaki biznesmenlerden köp. Bulara kän menem talardım berdim. Ýöne men şolaryň hemmesinden geçdim. Indi bulara. Indi gelip maňa sen jogap ber wede. Ben aýtýar, çemeleşýär, ýoluny tapjak bolýar. Şu diktatordan halky diýinden dojak. Şol üçin hemme zadım menem boyun alýar. Maňa ananýan adamlar men gepimle etdi, olu da boyun almaly. Göne biz bilelikde hemme zady olar. Bize ananýan adam şu ýolda gitýärler. Bize toňuna çelin şo bilen. Bize durar. Innik sorag. Onda innik sorag. Onu aýyrmasam, araş diýsen, hiç zat etmeden berdi Muhammed ýene taala. Indi gelip öýüňizde ýeke aýalyňyzam iznasy. Muhammed ağa düşünükli. Indi şuň bilen baglanşykly başga sorag ýa-da. Men näme üçin şuň üçin gap ýa-da sorag berdim. Sebäbi başga zat bilen baglanşykly. Sebäbi çağırış edeňizde da saata halk tekän ýa tejribeti bolmadyk, durmuşy tejribeti, ýa-da tejribeti bolmadyk adamlar sizi dinleýärler. Dewletäň ýolbaşçylaryny dinleýärler, beýlekleri dinleýärler. Ondan şol sizin aýdýan sözüňiz olar üçin kanun. Indi siz ýene bir zat aýtdyňyz da, men näme üçin aýdýan? Siz çağırışyňyzyň ýerinde durup biljekmi, durup bilmejekmi? Siz näçe gaty tegese de men şonu aýtmaly bolýan. Siz ne koronavirus bilen baglanşykly Türkmeni dur. Ben soňlaýyn. Adamdan 100.000 adam ondan durýar. Bolýa. Indi men soragym soňlaýyn. Indi siz şular ýaly ýene bir çağırış etdiňiz, ýaňy ýakynda. Siz aýtdyňyz, Türkmenistanda diýdiňiz koronavirus bilen baglanşykly karantiny elan etmelidiňiz. Ýa-ki idara kärhanalary ýapmaly, şäklendirmeli, diýip çykyş etdiňiz. Ondan menem sonda sorak berdim, ödara gurulňdaşlykda, telefon bilen gurulňdaşlykda. Bolýa diýdim, Muhammed ağa diýdim, şuňa ýerinde durup biljekmi? Häzir şu berdim Muhammed şon dykar adamlarly öýlerine idara kärhanalary ýapar, bazarlary ýapar adamlar işsiz eklenşdir galar. Soň diýdim, şolaryň eklenjini kim boýunda şo berdim Muhammed edirmi şoň näme üçin diýdim berdim Muhammed ýöne mejbur edip etjek bolup durdyňyz diýemde siz aýtdyňyz. Şonu diýdiňiz, biz berdim Muhammed mejbur edip şol halka pul terali eder diýdiňiz. Ine karantina elan edildi, siz söz berdiňiz, hani berdim Muhammedowni mejbur ediň, opozisiýa bolundy. Hani ýerinde durup bilýäňiz, meni şo beren eden çağırış. Şimdi şu zatlara, şuna diýerli İbn Allamrat provokatörni. Ya bir nadan adam gibi. Dur aýdaýyn näde? Ular men näme? Men şertim bar. Halk köçe çykdyk,
Berdimuhammed balağınam çıkarır. Hemme zatta şert var. Ve men buyucum. Şimdi men kulak atayan adamlar. Men yerinde duruyan adamlar. Şu niyet bilen yurdun adat edecek olayan adamlar. Şolon ta'n neyce köp oldu. Berdimuhammed balağını çıkarıp ommolu bandırır. Bütün dünyada şeyle. Yan karalı, kulak at. Amerika'da karalı. Bir tane cinayetkarı Palitçi order bilen tutonla bütün Amerikanı ayak aşağını düzde çöktü. Ne mi? Halk köçeğe çıktı. Bizimki de şu. Ben aytiyanım şu. Adamlar. Eğer bir şuun kum köçeğe çıkmasa, eğer şuun men gepimi aytiyan şunu yerine getirmedi, hem iyice Berdimuhammed'in hizmetine oldu. Eğer yok, sana da aytiyan. Eğer sen yurdun adayetçik olayan oldu. Halk kulak atın. Edin şuun mert adam ne gerek? Şol için men köçeğe çıkan adamlara kahraman adamla diyen. Nemisleri yenip olurdu mu? Eğer bizim adamlarımız gidip şu tadı ölmedik oldu. Şola gelip ayağını kesip mayıp olup gelirler var. Bütün ömürdür. Şolara sen aytyan mı? Sana cevap veren adamla inni bütün ömürden mayıp olun ne için gittiğini söyleyip sorayan mı şunu? Şu soru veriyen mi? Bir yerlikli soru değil. Bir nadanın soru. Bolya. Indi bu boy nadanın soru olsun yöne buna dinleyiciler baka verdin. Men soruma da sizin beren cevabını. Ama yok benim şey diye. Men nadanı sana aytdım ha. Sen akıllı olun. Yerinden diyor. Sen ama aytyanın halkın içinde soru var. Şunu aytyan. Sen jurnalist. Ben beyttirip tohmet açacak olama. Yok atım yok. Men nadan soru veriyemezim. Nadan soru deyin ona hakkınız var. İnni teredin. İnni siz aytyanız biz halktan garaştık diýäňiz. Bolýany Berdimuhammed borcunu yerine getirmedi, pul tölenok, eklençden galan adamlara pul verenok. Nisi diýäňiz halk bu taýda halkyň öz jogapkärçiligi bar. Näme üçin halk ayağa galanok? Biz näme bilemzok, şu halkyň ayağa galmajakdygyny näme öňünden bilemzokmy? Şolan ha Näme bilemzok? Dur. Şu atlap 10-njy madde adam diýen 19-da näçe? Sorum soňlaýyn. Ine Türkmenabatda apı tupan oldu. Marda apı tupan oldu. Jaýlar weýran oldu. Käbir adamlar Türkmenabatda daşarda yatıp durýar. Ýene ýaşa daşarda ýatyrlar. Hiç olara berdirip bilýärmi kömek? Berdirip bilemdik. Siz aýtdyňyz. Biz diýdik şunu koronawirusyň baglanşyk karantin elan etdirir. Şoň ýerden kömek bermese biz halkara jemgyýetçiligini ayaga galdyrarys. Berdimuhammed bu bokuny özüne iýdirer diýdiňiz da. Hanyndy bolýanda halka ayaga galanok. Halk galmady entäkler. Yönünde hani halkara cemiyetçiliğin ne için siz galdır bilen yok. İnni galdırmalı andır. Ana şu taýda mesele dur. Ne için halkara cemiyet? Allah bilen häzir kulak atynny. Häzir kulak. Inni kulak atlar. Bende şu atden miwa günne iýär. Miwan günne iýär. Bir miwa hatyla gelmek üçin näme etmeli? Näme gerek? Ayt näme gerek? Tohum gerek? Awa. Bir barıp yerde ekmeli, su vermeli. Awa. Odan ağaç veriyor, odan meyve veriyor. Awa. Ben şu at bardım, bir tohumu ektim, tuğunan verdim. Meyvanı alayan mı? Näme şert gerek? Näme şert gerek gene? Bolya alımlık hata etsin, şun yanak enerji gerek, şun yanak falan gerek. Onam getirak haline verdik. Erti meyvanı alabilyen mi? Bir proses. Şu prosesi biz pişirmeli. Biz bir adamdan o 5-nji maýda 20 adamdan çıkandan müňe geldik. Müňden inni 10 müňe barar. Ben söz berýän şunu size. Ular bana temmedi. Bir tor takdirle var. Biz şonu gödöwüne tutmaly. Inni ular taýdy. Dünýäň hemme jünbişleri şundan gelir. Siz gelip men yüzüme vurjak bolýarmy? Berdimuhammed binamy. Sen bir ýa çekiç bilen bir çüy bir ýa kakjak bolýarmy? Çekiç gerek çüy. Çüy çekiç vurdu ya. O yerin katıra aşağıdaki edena. Ben 10 edek vuruyan, 20 edek vuruyan, çekiçin çalışıyan. Yöne şu gidamalı. Çüy yere gitmeli. Berdimuhammed neyse ayağın diyecek on. On bütün dünyada var ha. Bütün dünya devletlerine rekomendasyon verildi. Hükmen türmedekiler boşaltmalı. Rekomendasyon verildi. 2 metre distansiyan taklamalı. Rekomendasyon verildi. Haber vermeli. Rekomendasyon verildi, karantin edip öýlerini saklan, iyicek çörüklerini berindi. Bir tane pisik bannoy edena ayağın dira oti, ondan şoňa bir näme çekici güýçli däk bolmaly. Çekici güýçli urakmaly näme? Sen ýanak jurnalistler halky galdyrmaly. Sen borjun şol. Sen inteligensiýet, ýurdun töýýän bolsaň halka aýt.
Sen jurnalistin borcun, halkın islerini daşarı yurtta adam hukukları koruyanlara getirmeklik. Dige Muhammed'den sorama. Hem yönü hükmen bulamaz ol. Tebevi, dünyanın normativi şeyler. Eğer bir devlet öz halkının önünü özün cevapkar dünya olsa, şu dünya meçberinde, şun kun devlet hükmünde duracak olsa, şu zatlarını yerine etmiyor. Ben şol için aytken, götün vererem eder diye. Yurtlar, yöne, şuna bir farklı var. Olan sen, men, beylek adamla köçer çıkma. Yönüşte da bir faktör var da yine de. Yani halkı birazcık ruhtan düşüren de atoldu. Olam şu yan yakına bütün dünya sağlık kurumunun yürüyüşü topları barık kayıtı da var. Şu Türkmenistan'da şu koronavirüsün bağırdığını var. Boynalaslarım gelmedi. Şolarım şu Berdi Muhammedov'un hükümetinin diyen adına boynu kayıttılar. Şolun aydan adına edil toto uşyal kayıttılar. Biz koronavirüsü tasdiklap bilem yok. Yönü ödüngüdü koronavirüs bari alıp barın dik kayıttılar. Ne idimden bular bu demek näme demek? Bular halkın ikbilinci barada bir söydem aytmadylar. Şular karantin girdin dediler, mecbur ettiler. Ne sizin isleňiňizi yerine getirdiler. Ýöne şu idimdäki jogapkärçilik barada var. Şu Berdi Muhammedow'un etmeli işi barada, halkın ikbilinci barada. Şu barada şular bir söydem aytmadylar. Demek şular var, şoňa gydyklanan. Inni seyredin, siz aýdýan mecbur etmeli, bizi yetirmeli. Biz yetirdik. Men ana geçen gepleşiklemin bir ýerine Bilýär. Yalan hatymyz barada da gurrun etdim. Şo komisiýa bardy, biziň yalan hatymyz. Şo taýda koronavirusy bar diýip diýagnoz goýulan adamdan yatan palatasyny görkezdik. Şo taýdan barmadylar. Diýmek inni bu halkara guramalaryndan hem kömege garaşmaklyk bar. Onda bilemok ýagşy bulutsyz gün asmandan damja ýagşa garaşan ýaly bir zat, ol hyýaly zat, ol illüziýa. Şoň üçin inni näme etmeli bolýar? Siz aýdýaňyz inni halk ayaga galmaly. Hakykatdan bu taýda bar. Häzir halkara gulamaryna bir baglamaklyk inni biz düşünmeli. Şu illüziýa. Barıp ýatan illüziýa. Şular hem şol diktatoryň arkasyny tutýarlar, halkyň arkasyny tutanoklar. Inni siz aýdýaňyz halkara ayaga galmaly. Inni bir gowy soraw. Ýöne halkyny ýadyp ayaga galdyrmaly. Ne biz aýtjak adam gaýdyp oturýar. Biz ýurdun içine bar bilemzok, barjak diýsek bize wide de berenoklar. Inni aktivistler hem ýurdun içine goý berenoklar. Anni bolam şu ortadan aýdyşy ýaly zakal dogunu kurup boldy da gutordy. Şon halkyny ýadyp indi ayaga galdyr. Cevap bereyim. Men tapawatym beýleklerden şundan var. Men hiç ýyllyk bir metot göreşi halka rekomendasiýa beremem. Men diýemem bütün dünýä gurulmalardan hiç ýylly peýda ýok diýip. Ýok. Men aýdamam ýurdun içinde istat etmeliler diýip. Ýok. Men daşar ýurtda ýok istat etmän diýip aýdamam. Şundan hemmesini kompleksini öňalyp gitmeklik özi bir ul ýemiş. Inni gulagam. Bende inni gulagam. Ýanky bütün dünýä sağlyk guramasynyň Türkmenistana baran hakyny. Şu hakyny biziň bir topar oğlanlarımız, halkımız ne doğru düşünüyor. Bu ne doğru düşünmegem bütün dünyadaki mecnarodi organizasyonların işleyiş usuluna bağlı. Şoňa düşünen haklı. Ve de bütün dünya sağlık kuramasının bir de onun bütün dünya kuramasının bir bölüğü. Birleşen Milletler Kuramasın. Birleşen Milletler Kuramasın. Onun sastavında 194 tane devlet var. Şolun 2'den 3'üsü diktatör devlet. Şolun 2'den 3'ten 1'i dine demokratik devlet değil. Şol diktatör devletler bilen şular bir hil din tahıp gepleşip dünyanın paraga taklacak düşünüşüp işlemeleri. Şol üçin demokratik devletler aýtýarlarynyň hemmesi yerine ýetene. Bulan öz barşy içinde göreş. Hemen şunu dargatmalylar. Hemen bir ýyldy taklajak bolmaly. Şu adam bütün dünýä sağlyk guramasynyň içinde de var. Türkmenistan bir devlet hökmünde 10 tarapyndan kabul edilen. Şoňa da şu neçenden alternatif hiç kim sesini çıkar. Näme etdi? Hiç kimem dünýäniň ýüzünde şun karşısında bir bu iş toplanıp şun önüne duran dadı gören akla taylap bilerler yani. Şu sebepten şun kuun dünyanın koronavirüs hop salyan dövründe o zaman şu bilenen bir hilli şunu hiv olmanı razı etmeli bir toğurda çareler görür yani. Şun için ne durdurar Allah'ım kulak. Şun için bir maşini gözüne getir. Maşinin turumuzu var, divigitili var.
Farı var, aynasının nemet yanı var, aynasının aç yanı var, oturğucu var. Ve şunun her ayrı bir funksiyonu yerine getiriyor. Yankı delegasya Türkmenistan'a baran. Olu bar anırda Berdimuhamed'i ayırmağa baran aklı. Ya Türkmenistan'da koronavirüsün varlığını, yokluğunu patlayacak için baran aklı. Ola bir niyet bilen vardır. Türkmenistan'ın devleti dünyadaki verilen rekomendasya nehil derecede yerine getiriyor. Ola ne için gerek? Ve beyleki 193 tane devlet şulardan toğrayanlar. Ben hayfi devletle bile arkayın aragatnaş açıp bilirdi. Şuna cevap tapma için bunu da Türkmenistan'a bariyarlı. Şu Türkmenistan'a da gerek. Şu için Berdimuhamed samolyot uğradı, getirdi. Aytçak kolye, bilim şu zatları, şu için maske daktırdı falan ne mi? Özünü patganiyat edecek kolye şuna. Bula şuna atsenke vermek için vardılar. Ola düşünmediler. Fon belliler bulan niyetçiliğini yankı çareler koy. Ola fikrettiler. Ola firyana fikretti. Koronavirüsle adamlar tapacak koy. Yok. Ola on pratmetlemelerim o de. Bula bir mekanizm ki dige yankı atsenke vermek için. Onu düşünüklü. Ben atsenkeden doğru. Ve bula. Ben atsenkeden doğru. Diğer gözde dedi. Siz dedi, Türkmenistan'ın içinde koronavirüs yayran hata edip de dedi. Siz çarengiz görün. Yönü de Türkmenistan'ın afsanlı devleti yok deyip aytiya dedi. Olaydan ak biz aytiya kay. Ola yok deyip aytiya. Muhammed Ağa o cevabını geçen kıl çekişlerinde da bir eşittik. On niyetini şeyle düşündürecek olayanız. Ben onunla alaşamak, ben yürüte gepleşimde de ayttım. Sebebi şu halkara yani bütün dünya sağlık kuruması yani kurama şu tak barandan son eğer sol karantin girdim diyen son suud etmeli. Karantin nehil yağdaydı girdik böyle. İlatın adından 5%'nin şu hayata bir kesellen halatında şu tayda epidemiyan bardığı suud ediliyor. Bunlar 5% böyle de dursun. 5 adamda bardığından ikrar etmeyen istesine de karantin girdi ya bu cinayet. Bu kanun bozma hatta bütün dünya sağlık kurumasının öz kanununu bozmak. Şu tayda men dilli uşuk görüyen menem onu subut edip oturuyorum. Bu tayda başka bir ullo kana kılıp geni olmak gerek onu düşünmek için. Ne başka bir mesele. Ne bu tayda bu mesele işte men. Ve şurada bir zat belirler. Right watch ve de bir hepte şolum bakmağından önce yürüyte beyanname yayrattı. Türkmenistan'da koronavirüsten adamı ölüyedi. Konkretni danlaramaydı. Durgede onun strukturası. Şonu görüp oturdu. Bilmeyede hemmeden biliyor. Senem yazdım, bizim oğlanlarımız hemmeden yazdı. Onun işi o de. Ve de kulak az. Şunu böyle bir var işi o da. Olabilir var. Yok, bu sizin öz interpretasyonunuz. O tayda siz o adın işi diğer bu adın işi o olmasa ondan ne ama şu olmasa şu olmalı. Şu koronavirüsün baran delegasya dur baran delegasya ole hemme informasyonum vermeli yerine berendirli. Ol için arkayın moladı. Olya, ama hadir beyanatlarına qarashırız birazcık. Ne olar hadir beyanat etmeli. Şoňa garaşyp oturýarsyň, tägin çykyş eden oklaşa bar, resmi beyanatlaryny goýmadylar. Indi men indiki soragym, indi siz aýtdyňyz ýakynda bar eden çykyşyňyzda şu 25-nji sentýabr içinde Berdimuhamedow gidýär diýdiňiz. Oňam sebebi näme bilen baglanşykly? Şol 25-nji sentyabra halk maslahat diýen maslahat berildi. Indi şu maslahatda da şu ýylyň fevral aýynda Berdimuhamedow tarapyndan gol çekilen täze bir kanuna garalyjak. O kanunum Türkmenistan'ın konstitusiýasyna üýtgetmeler we goşmaçylar giýrilmek baradaky kanun. Şol gazetlerde de çap edildi. Şol kanun fevral aýynda şonda da şo giýriljek üýtgetmeler görkezdilen. Indi şo taýda esasy giýriljek üýtgetme nämeden ibaret? Şol häzirki Türkmenistan'ın meclisi iki palatadan ibaret bolmaly. Olam indi meclis silbatlandyrylmaly. Ýa-da umumy ady we milli geňeş silbatlandyryljak. Odan çok içindeki iki tane palata, aşağıki palata, şol häzirki ýaly meclisine galyar, meclis silbatlandyrylýar. Ýokarky palata tam şol halk maslahaty silbatlandyryljak. Ýönünni häzirki halk maslahaty we ýaşullar geňeşi hökmünde. Oň funksiýasy ýatyryljak. Indi şoň ady ýöne ýokarky palata beriljek. Olam oň içinde de her vilayatdan 8 tane adam saýlanmaly. Delegat saýlanmaly, ýanky neme ýokarky palata Aşgabatda şäherinden hem 8 adam.
prezidentin ödem yeni tekrar adam bellemäge hukuky var, deputat yok. Indi bu esasy üýtgeşmeden bir ýöne, indi nämeden gorkulýar? Häzir şu konstitusiýa täze üýtgetme girildi. Ýani şol öz ogluny ýokarky palataň başlyk edip belläp, oňam şo berdim Muhammedow giden ýagdaýynda şo öz ornuna geçer etjek bolýarlar diýen çaklama bar. Ýönen tek şo kanunda şo ýok. Ýani şol men okap gördüm kanuny bolýan. Şo kanunda prezidentin ornuny eger prezident giden ýagdaýynda kim wagtlaýynça eýlemelilen mesela şo soraga jogap ýok. Indi siz aýtdyňyz, şol güne çenni diýdiňiz, 25-nji sentýabrda ýa şonuň şoňa çenni berdi Muhammedow hükman diýdiňiz, gitýär diýdiňiz häkimetden. Indi buňa näme esas bar, näme esaslanyp diýdiňiz şunu? Gördü Allah'ım Rab, biraz vakt köprek gerek, ýöne men Gıytı vaktin içinde belki cevap verip böyle bu vaktın Türkmenistan'ın tarihinden, yani 28 değil, öz baştakından beri en ıslah bu vakti şu devletin. Pulu yok, halk aç, halkın tecrübesi şuna yetti. İnni halk hemme yolları çemeleş gördü. İnni problemini çözmeyeni öz günüm görünüp Türkiye'ye gelen adamlar var. İnni şu gelen adamlar nitolka öz maşkalarını taklap bilmediler. Maşkalalar dargadı. İnni öz doğrun çağadı özününki de tananak şolun hiç zadına katnaşıp bilmediler. Öz ece kakamı taklacak, şolu kömek edecek diyen dadı. İnni öz ece kakaları ölüp gitti şolun ayetlerine de barıp bilen aklar. O düşün. Yok dur ya. Şu saatlerden başlama. Neymiş? İnni özlerin Türkiye'nin içinde. Ne grajdanın? Dünyanın hiç yurdunun grajdanına öz yurduna gidivermelener. Girdi önce önemli. Şol için yurdun içindekine de ekleyen hasılı elinden polisiye gelip alıp gidiyor. Aylığını barıp. Ne için zahmet çekip aylığını inni alıverler. Şonu alacak orada biz yatki şonu barıp osurdadır bunu ölmeli şonun için. Şol için şu hapistanoka ne diyorlar? Revolüsyon hapistanoka. Onun üstünde de koronavirüs. Onun üstünde de Türkmenistan bütün dünyada polnosta izolasyonda. Sözüňiziň üstüne ýetireýin ha. Ben Muhammed ağa sözüňiziň üstüne ýetireýin. Allah'ım. Sözüňiziň üstüne aytmadan o düşünükte söyleyemeyen Häzir. Ortalarda o söz var diýenler revolýusiýa bişişmek ýagdaýyny görkezýän şol aşakdakylara diýe şol häzirki ýalyny ýaşa bilen ok, ýokardakylaryň başgaça dolandyryp bilen ok, ana şolam hakyky revolýusiýa ýagdaý diýilip soratlandyrylýar da şol 17-nji ýylyň revolýusiýasynyň öňýäli görýän waka şeýle häsiýetlendirilýär. Indi siziň aýdyşyňyz ýaly aşakdakylar halk hakykatdan indi ýaşar ýaly bolmady. Olara hiç bir çykgynçylyk hem galmady, çykar ýaly ýolam ýok. Ýokardakylaryň başgaça dolandyryp bilen ok ýa dolandyrmak isleýän oklar. Indi siziň aýdyşyňyz ýaly ýa-da şol Rus revolýusionerläriniň aýdyşy ýaly hakyky revolýusiýaň alamaty ýüdegini geldi. Hemme şertler döredi. Ýöne näme üçindir? Şu biziň garaşan revolýusiýamyz bir halk goýulany dörä ok. Indi siz şu tarda göde. Şu tarda çelin sen hiç ýyly tejriben bolmalygyny beýan etýär. Sen hiç revolýusiýanyň içinden geçen at. Men geçtim. Şol üçin kulak ata. Kulak. Revolýusiýa hakynda da hiç bilen. Deni git kaçıp gelip büyüke, kovula, prokuror tutacak olup büyüke. Nemen içinde otika, geliye bütün ortaya eyleniyor. Neyem için? Abstanovka bir şey için. Şol için kim görebilmeyen onu? Lenin gören şu vakti. Şol için bir daha değil, men görüyor. İnne kulağı. Men şu zatlara aytken, sizem görür yani. Şol için sizin sorunu, yerlikliler. Ben yön aydayım. Men aydayım neyem için? Kulağı. Berdi Muhammed inni. Önkü yanap, devletler pul bilen satına puluyor. İndi işleşen kampanyalarının hemmesini anladı. Hiç kim Türkmenistan'a investisyonu. Türkmenistan yapık devlet. Hiçbir devlet Türkmenistan'a indi. Hiç zat edeti gelene. Şuna hemmesi anam yetti. Şu adam niyada fonku diyoruna şu dereceye yetti. İndi Berdi Muhammed daha 27. Oktyabr Türkmenistan'ın nizalisi.
27 sentyabre geçirip nämet ýer? Onun ýygyna gatnaşykka böyle korkup. Sebäbi jurnalisti soru aýtmaga da diyor, utonýar. Indi bir gapdylar. Bu olan ýagdaý. Indi gulaga. 28 ýylyň içinde hökümetiň içinde näkilen hemme şu derejeye ýetdi. Biderek şun soňuyor. Indi iň etatydy. Sen şu neçelin 28 ýyllar daşarda bolup, halkyň şun ýana agresivni nastroy, açık hemme de tayin etmeyeni bolan wagtyny gördüm. Özüň aýt, hakykat aýt, elim ýüreğim. Ben diyecek bolýan adyňy kendi düşünem bu. Halk tayin değil diyecek bolýandy hemme taraplayın. Halk tayinleýän, halk tayinleýär. Eminne şunenni, halk isleýär. Her kim şu atlam. Hereketin öwüne geçjek bolsa halk gaýgyrýar. Senem berdim Muhammed'e hyzmat etýändi. Awa. Halk isleýär herekete. Şuna näme gerek? Ulamaçylykla hereket gerek. Şol üçin ben gözde gulaga. Şuna bir soru var. Ýene bir soru var. Ýurduň içinde diýen. Men şu wagt ýurduň daşyndaky ýagdaýyny görüyorum. Ýurduň içinden daşy dem. Gözde dur. Ikide dem ýa. Ýurduň içi beter. Dur. Ýurduň içi beter. Gulaga. Şol üçin men şunun içinde 1 ýyl 3 aý bäri şunun üstünde işläp gelýär. Şol üçin men aýtýar. Bir zat biziň halkymyzyň hereketine päsel berýärdi. Birinji ýekem kadýärdi. Adam yeke bolsa gorkýar. İkinji nämetçiň bilen etmeli görketden halk tayin. Üçüncü anam ýok etýän da dogmaýan näme dogmy. Şu üçünden biz halka berdik. Tapawut ýok oň ýerde. Tapawut ýok. Ol gede Zamperetki erti turmaya gitjegini bilip oturan adam ol ýol gediýär. Çärem ýok diýmeýär. Ondan eger Allah murada jaň etdim men bir ýyl bir ýerden bir gözenek açylmagy mümkin, men halat etmeli mümkin diýip jaň etýär. Gede şu anamy biz göretmiyoruz. Şu anam göretjek bolsak. Indi gulaga. Biz iýerli hereketimiz bilen biz nämet 2 milyon daşar ýurtdaky adamlar eçerdäkilerden tesne sebäp. Eger şular içinden biz korkuýuny aýryp bilsek, avtomatik ýurdigan faktorlar bar. Aňyrdakilerde anam döretýär olay ekedäli. Berdi Muhammed'in puşlagy. Muhammed bolýar. Muhammed iyiligi derli hareketimiz bilen. Indi Muhammed bir proses bilen bir tovar adamyň içinde kellesinde korkuýuny aýyrdy. Bolýar. Indi menim sora göreýin onu. Menim sora göreýin ýa. Indi siz aýdýaňyz, eger şu halkdan gorku aýrylsa diýip bara şert goýýaňyz, şertli ähengde görüňiz ýa. Şert goýmak, bir etýär, aýrýar. Bolýar. Indi bolsa, eýle bolsa, beýle bolsa diýsek da onu bolsalary köp bolsa dekip bolýar da şu türkmen näme ýöne bolsa de türkmen näme akıl bar. Näme üçin adamsy şun haçan gördüm Türkmenistanyň taryhyny 80 tane adam pasolsklar öwünde tutturlar, gorkmary ýene gidip daşarda ýene miting etdiler. Nerede gördün? Bolýar. Ýok, biz oňa şat, eger şol siziň ekýän bolsa diýip, ýok, şat diýen sözüm bar da, gowany bay. Ni tokşa, gowanya, bereketler. Ahaneke gede, ol bir tovar akmak nadanlar. Bu niwsabar ýani yerine barmadyk mitingde aýtýan adamlar nadan. Indi diňleýän. Näme üçin miting netijesi şu, halkdan gorkuýuny aýryp, öz zadyny beýan etdirmek, göni konfrontasiýa etmek. Bizim göni konfront, şu atlan bir türkmeniň pasollary bilen aňyrda uruşýar. Indi diňleýän onu. Türkiýe döwleti bilen taýlamaga dat goýýar. Ya şunu basarsan, ya da bütün dünya Türk devletinden içinde bir avray, bir namus bolarsyň diýär. Bolýar. Han göreýin Türkiýe. Türkiýeň ideologiýasy, Erdoğanyň ideologiýasy nämeden bar? Erdoğan Libya saldat uratýar, Türk saldatlaryny öldürtýär, bilýär näme diýär? Biz adalet tarapyndan diýär. Biz mazlumlar tarapyndan diýär. Ey Erdoğan, Türkmen halkı kırılıp oty, sen diplomatyny öldürdi şu binamy. Indi biz oňa taýlama. Ey Erdoğan, yalan sözleme. Gamnüşer halkyň kırılıp otyka, agdyňy açama. Açdym, tenem berdim Muhammed bilen, yerin teýine gider. Ähäneke, şun kun biz Türkiýe döwletiniň öňünde, Türkiýe ýol taýlamaga dat goýduk. Şo bilim gerek oglanlamyz gulaga, şo baran oglanlamyz bütün Türkiýe döwletine mesaj berdi. Bizim oglanlamynyň burnundan bağlaýsa,
bütün ideologiyanız puça, yalan sözlemek bir namusla diyek. Şolar öyle diyek şonu. Şol için aytyak, tayla diyek. Şuna diyerli üstünlüklü diyek. Bolya, inni yine yaharık veren sorumu dolalıp geliyen. Bolya, inni umid edelim, şu tidin aydiyanını hakikaten... Umid edelim, anamlay. Bolya. Ne için? Hem meşert var. Kahraman oğullarımız var. Ne için olmadım? Ben jurnalist yok mu ne soru ver yani. Ben aktivist. Yok jurnalist değil mi? Her jurnalist olma. Halkın tarafındaki jurnalist olma. Inni yine her soruga dolalıp geliyaz. 25 sentyabr sizin koyan mökletiniz berdim kombedi üçün. Inni şu möklet siz aytdınız, şu geçirilecek halk maslahatı bilen bağlanışıklıydınız birinciden, ikinciden hem inni halk bişişti diydiniz, yağday vakalar bişişti diydiniz. Yönü neyem üçün hükman şu halk maslahatına qabatlap şol gitmeli vazifetinden. Neyem üçün iminle 25 sentyabr. Her ay değil. Birinciden mana bir yılla bir binamız bütün dünyanın ağlak geliyor. Biz ehli konstitusiyanı ütkötçek, 2 sene edecek, demokratik devlet edecek deyip halkı günne televizyonda peladaçı var. Ay o da yığından geçirdiler, ay o muntani neme verdiler falan deyip. Şol için biz şonu getirmeyelim. Biz ehleke bir bu iş olup bütün dünyaya yarı oturuyor. Bizim tetimizi eşitliyor. Sizden bilyanız hem memnun biliyor. Yalan söyleyeni şu attım tubu dedi oturuyor. Şol için halkımızda eyyem kahar gayrat huzur tapıldı. Muadam polisiyenin göreşi biliyor. İnni bir nimet beni. Halkın kellerine belli bir data koymalı. Belli bir data koymalı. Şu data açıldı. Sebebi kellerinde planın yazını belli, konkret ne olsa adamla enerjisini yanıyor. Adamla haçanın bunu türen enerji onu ne istat peyker olmuyor. Şun kun Berdi Muhammed'in gitmedi bizim münlerce yüzün açıp kahramançılık gereken adam ıkbal bilen den bal. Bula inni de çekilme. Bula inni biliye. Eğer Berdi Muhammed bırak güycelata şunun hemmesini otoruyor. Biz halk düşmanı oluyor. Şol için biz hakiki halk kahramanları, halk düşmanı bolatımız gelene. Şol için biz konkret nidata koyduk. Şuna çellim, şun şerini hem Türkmenistan'ın hem dünyadan indirmeli. Şuna hem meşerten var. Dine neyme gerek? Biz hareketimiz güçlendik. Dine biz günne divarımızda yedekli. Şun bir gün kemerli mi? Ben nem ettim. Şunu adamların içinde dörettik de edi otuyor. 25 sentyabrın çok. Şuna çellim kasır ya. Devamın hiç da dediği yok. Ben şu korku sistematını inni öz hükümetin içinde şolçinin polisiyadan bitiyerle. Şolçinin polisiyanın içinden bir de canet yerle. İnni kenbeni barlat yerle polisiyan tulfurlarını. Korkuyunu eyyem olan içinde dörettik. Şundan günne 10 adamı canet mehmet bilen Türkmenistan'la. Günne ödeyecek 25 sentyabr yatla. O tadaki adamlarda şu anam yurdun içinde hareketi bu işlemdiler. O bir adamla gidip yurdun içinde ay birden marıp falan etmek olmuyor. Onu yanaklat yok. Biz şuradakini bu işlendirdik. Ağırdakiler özleri şuradakilere karşıyarak olu da var. Onu eğer sizin eğer siyasi karşıdaşlarınızın alternatif partiyaların liderleri sizden bir kemçilik tapsa yüzüne başlayacak olup duran bäsleşleňiz var da aydaly 25 sentyabra yetdik, 26 sentyabra çykdyk. Berdi Muhammedow gitmedi. Şolaň häzir üýşüp size tarapga ýygyrjagyny bilýänler. Hanyna düýeji söz berdi, gidirjek diýdi. Näme üçin gidirilmedi diýjek. Şoňa näme jogap berdiňiz? Bak nadan adamla diýe. Biz näçe kazansak özmedinki bizim ýitirýän adamymyz ýok. Eger akbaklaň şoňa kelleri ýetmeýän bolsa, biz bu işli hareketimiz 25 sentyabr, ay bol 25 olmadı 26 sentyabrda aýyrar. Akbaklaň şoňa akly yetmedigi. Sen güýjüňi halka ber, halky mobilizawa et, göreli 25 sentyabrda 15 awgust eşelini aýyrar. O akmak bolmasa şona aýtmaly. Şonu halka aýtmaly. Halk sen galdan, sen ýurduňa ýeti. Sen korkudan geç, sen ýurduňa ýeti. Bir adam talap oturan adam näme üçin birçe tagat durmaga da hak ýok. Eger men güýjüm bolan bolsa, birçe tagat Türkmenistan televizyonda çıkış etken boldan bir mundam koymayan şu bina. Şol üçin bizim akmak nadarlymyz şu neçelliğine bizim hareketlemede anamsız edip gelýän adamlar bizim üstümizden guljak bolup gelýän adamlar
bizim yanlışımız uloldup bizi vuracak bolýan adam da gelip 19. iyul näkilemeni yerine barmadık miting diye bokunu yerler yani. Boranno Muhammed ağa. Şoňa düşünmändiň diýerler. Şoňa düşünmändiň diýerler. Teler kellerinde planları yok. Nämetçeklerini bilen aklar. Bir günne bütün oblasty birden inni daşary ýurdan goşdy. Daşary hemme birlikden alyrmaly Hudaýym ben halkyň akylyna nebedip bir günne köçe çykarar ýa-da. Eger etýän bolsaň haýdy dünýäde edip durýar, şonu aýdyň görýän. Ýok aň ýanakda. Ýa-da granitseden geçip yaragly. Olam bokuny ýa. Yaragly yaragly diýende böyle iň apasynda Allah'ım. Biz yarag diýdiňmiz Berdi Muhammed gelip seň öňünde durmaýar. Kim durýar? Sen saldat, nalaje diýen saldatym mı aşsutuly komandiri ol kimliginden bilen atýar. Sen şolary öldürme. Ýönep bir gelip bizim dadymy bilen barsam bütün yaragla Berdi Muhammed'in öz karşısına urlaya. Şolun hiç kaydı iyi işlemeye. Boranno Muhammed ağa, onda şol 25-nji tentýabary nazarda goýalyň, öýüňizde goýalyň. Ben koymam. Her kimin borcu şundan. Dilege medelik. Her gün 10 adama can edin. Dilege medeliň diwarlarymyzda ýazyp goýalyň. Awa. Bu tagalla dedeliň diňe dilege diýen bu turmalyň tagalla detmeli. Dilege göde şol için. Dilege diýen zady aýyram. Hudaý diýipdir. Tenden hereket menden bereket diýe. Şol için hereket etmeden yalandan Hudaýyna oturma. Hudaýyň aýdan tödi. Şol için günne öz borcuňyz bilen. Eger çağaňy tiýleýän bolsaňyz, çağaňy töýýän bolsaňyz, watanyňyzy öz durmuşyňyzda azajyk baha berýän bolsaňyz, şu ýagdaýdan çykjak bolýan bolsaňyz, telefonuňyzda 10 tane adamy tutmaýsınlar. Bolýanmy? Muhammed ağa bir manfaatlyk zat adamyň içinde döretmän. Halky korkutjak bolmaň. Her bir faktor ki halkyň içinde şu korku döretjek bolýar. Şol isleme virus ýana öýde düşmana hyzmat. Onda Muhammed ağa şu optimistik notada söhbetdeşligi tamamlaýar. Tamam. Hakyky ýok. Hawa hakyky. Hawa anamly notada adam tejribesi şondan bar. Tamam, onda şu notada, anamly notada gepleşigimizi tamamlaýar. Hawa bugünkü çekişme, bugünkü diskussiýa koordinasiýon geňeşiň başlyklaryndan biri Muhammed Düýeci gatnaşdy. O gepleşik alyp baranam jurnalist Allamrat Rahimov. Yeneki gepleşiklerime de şenli berip dinleýänimiz üçin köp. Ol Allamrat menem senden ören minnettar aktiv alyp barýan. Şu zady halka gadyryny biler. Gaýrat edelim, halkyň biz baý adam de, bizim pulumuz ýok, bizim hiç de, bizim güýjimiz äten, bizim güýjimiz şu halk. Bu ne bir cemaat ýa. Öz iýjek çöreğinden mitinge harj etýän adamlar. Biz şu bile, şol için bizde ýalňyşam bolar. Ýöne gelip bizim ýalňyşymyzy uloldup düşmana hyzmat etjek bolýarlar. Olar aýtýar men binamy. Bolýar. Köp sag bolun onda. Bolýar.